Salam aleyküm, men Döwran habarsız galmaýap beşiginiň 101-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, ilki bilen hemmeňizden 9-njy may ýeňiş güni bayramyňyzy tüýsüregimden gutlaýan. Dostlar, käbir sunuga diýişgänler media taman görülmesi azalypdyr diýip gepet ýämişler. Orsada bir söz bar, etiza tişi pered bure, ýagny tupanyň öňki sessizlik hemme zat kontrolmyzy panika tuzurma. Kliplerimde başlaýas Mekana Tay Fit Mehri haçandan bäri. İndik täze klip ogadonja aýlar aradan görmeýänini. Yeni bir täze klip Şahzod Gulmuradovdan Быть с тобой. Люби меня, как я люблю, всем телом, сердцем и душой. И будь со мной, как я хочу, всегда и всюду быть с тобой. Parahat amandır duyf, yürek mudan mehribanlık küysüye beyik vatançılık uruşuna bağışlandı. Vatan değil, uruşa gitti pederim. Yürek onun didarına susaya. Gene sevdi benim büyük eserim. Yürek madam mehribanlık küseye. Gene sevdi benim büyük eserim. Yürek madam mehribanlık küseye. Dostlar, indi gelýäs halkaýdym Time Täşi Tülgenowden bir näçe aýdym. Mehribanlygym alywy pomidor bilen, dor bilen, dohor bilen. Süýjäniň sorbazy etmek nan bilen, nanan bilen. Dostlar, MP3 şagajyklarymyza geçmämizden ozal konkursyň bayraklarynyň köpsini gowşurduk. Adadygy gal olaram ýolly nesip bolsa gowşurýar. Men öwradaşy Meditama YouTube kanalyna Samsung A10 telefonu tutdum. Meditama işgärlerine we sponsoryň hemmeden sag bolsun aýdýan. Salam Meditama, men Aýlar. Sizin geçenedeki geçiren konkursyňyzda ýeňiş gadarnym. Şu güni men öz bayramy elime aldım. Size de işinizde ul üstünlükler arzu etken. Köp sağ olun. Salam Meditama. Men konkurslara katnaşdym ve bayramı elim aldım. Hemmeňize üstünlük arzu etken. Size de sağ olun, minnettar. Halaç etrafından utan yeňejimiz mahum gelince sizin padarkanız. Näme ýürek uýsanjyňyz Aýdym Meditama kanalyna. Evet, sağ olun gerekende. Mana Meditama kanalyna katnaşyp ýeňiçi bolduk. Şu Meditama kanalında işleyen olanlara ulakan üstünlükler arzu ederiz. Hudaycan hür köp olsun, nesip etsin. Açık oluyorsa da olayım da. Açın. Mana men manlayımda A31 bar ekeni. Ortak ekran. Ana. Meditama oğlana köpläp sağ bolsun aýdýar. Şuraýan korkusna köpläp gurnap durun. Üstüni hemräňiz özleňiz da. MP3 şagajyklaryna hip hop dünýäsinden Said Däli gapy. Garaşan gapyňdy, bilýäňi dünýä ýalan, ölümem hakykat. Dekep bolýarmy näme? Elbetde tipar ýeriňden turup bilseň afinans, bilirmi gynans. Geçen ýyl goşulýas, aýrylýar qyna. Dökülýas, aýgyly hakyda. Goşulýas, aýrylma kıllan, üýtgümedikdiň
bile sayatlarım elimde o tirler. İnni kaydım azat dönmezden bu derdi. Instagram täzeliklerine gelemizde dostlar, tamavaşlar ve tanışlar ikisi bile ulu konkurs kurulacak bollar. Hakikaten ulu konkurs kurulacak bollar. Eğer Instagram'ınızı östüresiniz gelýändiňiz, ba bolsa oğlanlar bile habarlaşın. Instagram'dan yeni bir täzelik durduýufdan täze klipiniň masofkasy üçin gyýdaglyňyz we eger Aşgabatda bolsaňyz klipe düşülersiňiz, habarlaşın. Всем привет, друзья! Hemmäňize salam dostlar. Ýakynda täze klip sürjek bolýan. Täze klipde massowka. Yeni bir täzelik Instagram'dan Emir bilen Elif gyzyklyja waka urun berýärler. Salam, men Elif. Men Emir. Bugün size bir etekayı söyleyeceğim. Bir var iken, bir yok iken. Bir kadim zamanlarda Murat bilen bilbilleyip aydım şu var iken. Olay kâmem taslava tasvaltay. Oynula dozulturlar. Ay karacık. YouTube täzeliklerine gelemizde Ceyhun TV beýik watançylyk uruşuna bagyşlap video hödürläpdir. Salam gadyrly tomaşaçylarym. Ýaýlymda Ceyhun TV. Siziň ähliňizi hoş gördük. Biz Çärjip adly rubrikamyzyň bu gedekki täze sanyny 9-njy may, ýagny beýik ýeňişiň güni münasibetli bagyşlaýar. Inni gelik ingo şagajyklarymyzyň biri köneleri ýatlar şagajygymyda Mekan Çarew Jerenim. Şalgaradan malayım. Şalgaradan malayım. Senin gara gözlerin ayıramasın malayım. Seni menden Hudayım Jerenim. Kalbim içine Yeni bir köneleri ýatlaly Settar Kömekov'dan Cennedim. Olmana garaşdym, täweliň şem garaşyk, sen bolsaň gilleme, inşiriliňden uşak ömür arzuma ýetip, baryp goýumy gurşak, sen gözleriňe seretip, sen sözüm aşyk, sen sözüm alsaň ol, men gözlerim saňa zar cennet. Yüreğim yaralı, onuna cennet, okuyup geçenime, edip ağrım, kalbimden duygundum, çıkarıp bilim o, ya da sevgi yok mu? Inni gelik sizin gowaryan şagajyklaryňyzyň biri tesirleri okumaly şagajygymda. Geçenki bölümde birinji tesir ýa-da bayrak kazanan dostumuz 5 star hello diýipdir. Gutlayan Mediatama Instagram'a ýazyp bilersiň. Şirin Pudakova şeýle diýipdir. Allahjan kakyňyza uzak ýaş ömür bersin, diňe gülüp döwran, oğluna gowanyp geçsin diýipdir. Köp sag ol. Nuroy şeýle diýipdir. Her gedek bölümün sonuna geldik diýen welin gaharym gelýär. Diňe şo pursat biz ýylgarýas, dyňjalýas we ingowdat täzeliklerden habarly bolýas. Mediatama uly zähmet çekýäňiz, diňe öňe we konkursa ýeňiji bolanlar tüýserimden gutlaýan. Köp sag bolsun aýtýan, sen ýaly düşünýän, bilýän adamlara. Köp ýene bir gedek sag bolsun aýtýan we ýeni gaýtalap göresiň gelýän bolsa, birinji bölümden başlaýan 101 san bölüm. Zakir Penjiv şeýle diýipdir. Orazaňyz kabul bolsun türkmen milletim. Ajeren Kömekova şeýle diýipdir.
Ay bu VPN'in işleyişi bilen ömürem birinci bolup bolmayala yarım saatler garaşıp innem donup dura. Näde bolsaň birinci boljak diýse ne diýipdir. Dostlar, yeni birgede hemmeňiň ýeňi şunu bayramyňyz gutly bolsun we bölümeňem soňuna geldik. Iňe sassat özüňde gowy seredin. Hoş sag bolun. 101-nji bölüme hoş geldiňiz. Hemmeňiň 9-njy may. İlki bilen hemmeňiň gowlumy ılga diýär. O da köp ılga diýär. Ygla alga. Ogadan jönde. Ogadança. Ogadan. Bit. Näk znak. Gara ýüzünde şoşol. Düşündiňmi? Şoň üçin ýumşaman ol. Bit s тобой, däl. Школ. Школ. Näme diýdi? Spasibo. Istanbul. Ama köp rapper şonýa trip diýär bilýän. Bir kilek göwne çykdy. At dönmezden aýdymyňa näme bu derdi. Aşyn çok kelýär. Klipa düşesiňiz gelse havalaşyp bilersiňiz. Klipa düşesiňiz gelýäňiz bar bolsa havalaşyp bilersiňiz. 1 2 3 Aşgabatda bolsaňyz klipa düşüp Russiýadan durdum men klipa düşüp diýmän. Bir ýaşak şey diýip ýaňyr gürläp başlaýar. Donk galera. Bir prikolt video paylaş. Tam aýtjak galyt hap patlaýar diýer. Derman patlaýar gürläp diýe düşün. Safsy prikolt diýen ýa vallahi. Ondan barada şoda awtaýda prikolt diýen ýa ýazypdyr. Ay bu VPN'in işleyişi bilen ömürem birinci bolma. Dostlar, like tesvirler basma. Gutlu olsun ve bölmeyin.